Sen kim? Nereden? Men Ali Beycanov 2002 ýyl 17-nji maýda dowulan Aşgabat şäherinde. Dawno bu ýerde oturupsam. 10 ýaş müntär. Google'da Ali Bekjanov diýip ýazsaň näme çykýar? Men çykan surat. Deňe suratyň çykýarmy? Aýdymlam çykan. Näme çykýar? Aýdymlam. Näle aýdymlary? Nu tam rap, pop, razny janrda. Razna janr we aýdymçy sen. Ediler. Iň bet patlan aýdymyň haýsy? TikTok. TikTok aýdymyň bar. Aw. Köçede, örde-börde birisi tanap surata düşäm. Aw. Mysal üçin kim? Men olar tanama gelen adamlary. Görýärler, tanaýarlar. Nu köçede däle ber karara da adam buňa çykanda tanaýanlar bar da. Ýetir kimliklerini bilmem. Repli dilde gatnaşyp gördüňmi? Ýok. Gatnaşyp görmedim. Müňden birine Ýok. Usta Taşbeza. Ýok. Yo, yüzüň tanışdy. Nerede gördüm şu wagt? Alyp bilemok. Ýok. Ýene bir gerek. Sen kim? Nereden? Men Ali Beycanov, men Aşgabat şäherinde. Aýdymçy sen. Men aýdymçy, rapper hem aýdymçy. Başda rapdan başladym, soň aýdyma geçip gitdim. İki tarapdan ýöregän. Tak. Девушкаň barmy? Bady. Näme boldy? Bolmakda. Taşlady seni. Ýok. Sen onu taşladyň. Ýok. Aýyrdylar. Kim? Aýyrdylar da. Pul. Ýok. Köp gyzyň bartym. Ey, sana bilemok badyrlar. Sanap bilmeýäň. Ey, sana bilýän edil. 2-3 kendilerle serýozny atnaşyňa tarapdan alanda. A ne seriozny? Oynal syfra ýokdur. Bir gyz bilen tanışmak üçin näçe mat berýän? Ýok pul berem o. Aýdym ýazyp beren boldy. Ýetikçi. Ýalantar ýa prodüser bolýan diýäňden tanışýan. Ýok. Men şoň aýdym ýazyp beren atyny aýdap boldy. Awtomatiski. Mysal üçin kimlere aýdym ýazyp berdiň? Ony men mustaqbal bilýändir, atlandyryp durmak gerekken. Moş senem bilýänsiň. Nähili aýdym ýazyp berdiň? Aýdym. Bu ýürek hiç kimi söýmedi beýle, ýanymda sen bolsaň, kyn bolan ýok. Aýtdym ýok, prosta adyny soradym. Ad sekret. Iň bet lak Lak, gyz bilen tanışmak üçin. iň betlak häzir aýdaýyn. Siziň eçiňiz ýaranok. Oda näme çynýsa, oňa sroşny giýew gerek. Hashtag düşünen bolsaň. Näme? Hashtag düşünen bolsaň. Onam aýtmaly. Şoňa pochod девушкаň ýok da. Şanlandy. Atak lakdan başka birinci swidaniýada haýsy aýdymyň aýdýan? Ýok, sevdaniýada men aýdym o.
Aydyp gör. Belki gyzyň bolar. Bellek koydum. Zed barada bir zatla sonra diýipsiň. Şoň üçin täze rubrika ýazdyk. 5 saatda yazılan soraklar Zed üçün. Zed sana kim bolýar? Tezet ağam bolýar. Men başta şu suňda başlamda aýdymdan ýazyp beren ağam. Paşty halipam ýalysyňam bolýar. Aýdyp ýazmany da şondan öwrendim. Tejribe aldym şondan. Umuman ýüregi güýçli giň adam. Syýlagmam gatyly. Suňadyň içinde ýer aýratyn. Usat. Rap'le dile çıkma kömek eden okma. Ýok, men otap täze reva başlajak bolan täze mektep bar ýara men. Täze mektebim däl, köýne mektebim däl. Men orta mektep. Ana bilemek aňarda jüriýde bolup bolanok, gatnaşyp bolanok diňe tamaşaçy bolaýmasam, telewizordan teredip. Zed Türkmen rap'in bigisi mi? Bigi näme bolýar? Zed'den soň Türkmen rap'te kim karol? Malabın karolü. Her kimin öz nemet var da bilemek dogrymaýdy. Men häzir plan diýsem, başgalar atwurmak mümkin sebäbi kardeşler de köpse halipa agalar. Men häzir bir diýsem başga atwurar, şoň üçin men öz içimde taklaýyn şonu. Men häzir plan diýsem meýle atwurar ýa-da diýsem beýleki nemeder. Soňam bir görüşmeli adamam da şoň üçin şogat berip bilemek. Birisi abijatsa edýär diýip gorkan karoç. Ýok, gorkamakda adam göwünne kardeş daglaram. Maňa ýakmazdy mysal üçin näde? Näme diýşiler? Türkmen rap'te seniň adyňy tutmasalar ýakmazdym. O, Edil Karol bolmasa da başga zatda. Edil. Şonýa. Röderme goýup görýän. Özüň Türkmen rap'te karol işlet edýän. Ýok, estağfurullah. Ente. Onda näme abijatsa edýän? Ýok, mysal getirýän, şolaň ýerine bolan bolsam diýen. Kuwat dönmez kimsa? Şonuň içinde iň ýakyn dostum agam. Bir da desem ýok. Le boy bereme jaňa deýin, da deýin gönüm. Bir doktor alýan. Bir da Anca etken? şu atmy? O. Malum. Bir gudokta almasa? Alya palibon. Ya bir da desem gön bir doktor. Ho alim da. Aýdy otur. Näme iş da? İkinci gudok gitti. Üçüncü. Ay bolýar. Devam edelim. Başka da dostun var mı? Hawa. Köp mü? Ýok. Kimler var? Kiçilik dostum var, Hoca Murat diýip. Başga kendi dostum ýok. Şoalyam Turpkan. Hawa. Anca eden. Anlarda. Anlarda. Ha, şo mu dostun? Köpeken dostun. Bolýar. Wajyp soruklara geçeýiz. Saçyn kim aldyrýan? İzahan, Nazar Han, Ayken oğlunu. Sen bir şey yapsan böyle. Sen yapma. Su içe. İçsin oturalım. Hemen. Oturkan. Terörist oluyor. Bar özüň alın nereden öyle.
Nesini çekmekten emirdim ey. Paket stolda oturasın geldi. Sen kim? Nereden? Yarmames maksat balkon hava şahayda 210 minç kuatırlı. Sen bir kez aytkan? Yarmames maksat balkon hava şahayda yaşayan 210 minç kuatırlı. Näçe gezek? Yüreğini dögüp eline berdiler. Dugana yok. O yalaydımlar onda nereden aldın? Zakaz alyan. Özün yazan yok mu? Özüm yazyan. Görünü. Sögü dünyalanlar bana zam et ya. Xahiş etip düşüp hadi ya benim düşüp çık. Kim yazı? Özüm yazyan. Yo birisi yaz ya dedin. Dünya bir zatlar dedin. Yo zam et ya. Kim? Aman. Ay bir zam et ya da mustaklan. Ha mustokların tema beri xahiş ediyor sen Yok. yazyansan. Benim yazyan. Nem için Maksim? Maksat. Adıma maksat. Max. Emim Eminem. Maksimal ne Eminem sen? Au. Ha, Eminem kalıpan mı? Au. Nämeler sana öğretti? Öwredeni post aýdymlaryny dinläp howaslanýan. Eminem bolacak senin Türkmenistan'da. Ay bolasym gelýär. Eýen boldun. CD sen Senden başka Türkmenistan'da rapper var mı? Ba kän. Kimler misal için? Ay kimler Saik Deli, Avdıday, Ayagon, City Cent var, Täze Yüz, Bekanem. Başka Dahköy var. Dahköy. Citizen ya tanıyan. Hı? Citizen tanıyan diye. Au. Вообще rap aytmaňa näme sebep boldy? Ay jo. Eminem dinleýärdim, soň howaslanýardım. Gyzlar sebep bolan okmu? Yo. Sevişkoýma. Hiç gaýsy sebäp bolan. Söýgü aýdymlaryna näme edip ýazan? Ayazyan bir doymuşun goýuňa benim düşüpýän. Näme durmuş? Ama haýyş etselerdi. Zet tanıyan. Dize tanıyan. Şo 5 saatda bir aýdymyny ýazýar eken. Sen näçe saatda ýazýan? Ay käde 20 minut, 2 saat, 1 saat. Näme bagly ol? Hı? Näme bagly? Ay şu Amerikanslar dinleýänme bagly. Gelýär dalgam. Köpek dinlesem. Köprak dinleseň tiz ýazýan. Azrak dinleseň köp wagtyň alýar. Zat. Soňa gaýdymly dinlemesem düşüp bilemem. Dinläp diýen. Sen terjime edýänmi? Ýok, inglişe düşünüm ama näsip terjime edin. Bolan wakalar ýazýanmy? Awa. Öz durmuşyňdan. Öz doýmuşymda ýazamam ente. Kimiň durmuşyndan alınan ol istoriýalar? Ay haýyş etýän köp da. O seret знаменит aýdymyň bar. Türkmenistanda ýaýrapdyr. Kelle nolda, kelle boşda diýe. Awa. Haýsy gyzyň kellesi nolda, kelle boşda? Ay adyny aýdyp oturmaýyn. Ýöne tanıyan şo gyzy. Awa. Şo bilen söýüşdiňmi? Yo sevişim yok. O da zat haýyş oýunçy. Invalid bir haýyş etdi. Öz durmuşyňdan wapşe aýdym ýok. Yo, boy ene takakda bolly. Talentyň bar dip kim aýtdy sana? İlkinji bolup? Ay gullukda boy afsar aýtdy. Ofiser? Awa. Şonuň haýyşy boýunça aýdym. Ay yo, haýyş oýunçy da talant bar diýdi menim. Inandy. Da. Awa. Ekskluzin aýdymlaryň barmy? Täzemi? Owa. Entek çykmadyk.
Inte çıkmadık ba. Yerine yetirip berseň şu wagt. Şu an Aa, ya da tutmak yönüm. okap ber. Yine gelecek aydığım. Men yeten aydığımı dinğöňe giden. Hıytayla ýasaşýan menden ýeňeň men. Hiç kimi ünsläýmen. Dazy men ýazan listimi hasap edemok men. Men öňüme aýtdym boş wagtym bolsa ýep ýazan. Men hiç kim duzap bilmem meni duzoýa ýeki tüpüň iki okman. Ýazýan men ýökden çykan. Men sesim ütkapda diýäle uzemen öwens bayandan. Çykymda ýewin karol dipdele uzemen karol opdan sözümde kän many düşünýän az men ýapymy. Men maksem özüme diýen emenem hakykyet ýewetýänim az. Züme aýgona ta ýok. Tukmen ýepde bizim etjek bolýas. Oldu. Sağ ol. Sınjyryň neçe mat? Ay patako soğut. Kim sowgat etdi? Ejem. Toylarda del. Toylarda waşy jowa edýän. Ayawa zwoy kanelim. Gorkyň okmy jowa etmek? Yok ortamok. Onda sen bilen gel biz biznes açaly. Şu Türkmenistanda bir topar rapper bar. Hemme sen fonogram aýdýar. Sen bilen kurs açýas. Şo rapperlara jowa aýtma öğredýän. Bolýan? Bolya. Millioner bolamyz. Bolya. Yıldız Keselini tutu gördüň? Yıldız. Keselini. Ayo. Özüňiz bizde işlet edeň okmy? Pep diýen dostum bar. Şonuň haçandan bäri bir izwesny tanymal rapper boljak öle. Şoňa bir maslahat beräýdi, nädip gyska wagtyň içinde bir ulakan yıldız bolmaly. Ay Hudaý bilen. Emrat. Boydan ok bolan okda ýoşostan ok bolýar. Sekreti ýokmy onuň? Ay. Yok mu kam diýen? Sen o yıldız bolmak üçin näme etdiň? Ay bir haýyş etdi invalid mi? Maňa aýdym ýazyp goýa diýdi, pulun mejek diýdi, menim ýok pulum ýok diýdim. Sogak bolsan ne 2 milyon çykdy etdim kasnawa diýip çykak gaýtdym boldy. Saýdym bilenim tanaldım. Şo birinji aýdymyňdanam tan aldyň. Asy boýunca aýdym da pulun ýetdi. Soň bilen tanaldım, soň invalidin haýyşyna dedimde beter bolup gitdi. Has tanatdy da. Ýaman farklı o beç ekeniň. Seýle bolmaly. He? Seýle bolmaly diýen. Nädip o ýal bolmaly? Nädip o ýal bolmaly? Ay bolasaň gelse bolmaly. Ösleň. Subtitr ýazmasaňyzlar men hem düşünemýän çata. Wajyp soraklara geçeýiz. Kosmosa uçup gördüňmi? Naýo. Dünýä tegelek mi ýa tekis? Tegelek mi kam diýen? Sport zala gatnaýanmy? Gatnama öýde etjen. Sport zal öýüňde. Ay diýsem bile. Kantelat ba. Ştanga göterýänmi? Awa. Näçe kilo? Ay kilesen abilemi. Yani göteri başladyň. 14 ýyl boldy. Göterýändiň emi? Kaças etip öldüm. Türkmen rapde kim karol? Saýk däli Karol. Abdudaý imperator. Men pikirimçe. Prinsessa kim? Ay bilema. Kim bilen fit edesin gelýär? Ay. Saýk bilen edesim gelýär. Abdudaý bilen. Citizen bilen. Täze Spitoy bolny. Citizen bilen bilmedim, galanlar bilen şansına bar. Oku gutardyňmy? Awa. O, davay sen üçün täze rubrika.
Kapça rubrikası. Mektep dövründeki soraklardan beri sen prosta cevap vermeli. Şpargalka gerek mi? Düşünün. O şpargalka cevaplar bilen. Ayo. Vanya. Boynu uzun bolan hayvanın adı näme? Esasen Afrikada yaşaya. Zıraf. Ne doğru? Jiraf. Zıraf değil mi? Yo, jiraf. Öyle. 2019 yılda nähili virus dünyanı basıp alýar? Koronavirüs. Nähili virus? Koronavirüs. Neyse. Alien çağırınlakan. Men stolmadan. Agzalaryň bar bolsa, ya geljek agzalaryňa bir zatlar diýjek bolsaň bir neçe sekund wagtyň bar. Canın sağ olsun. Sağ olun meni gollaýanyňyz, dinleýäniňiz üçin. Kendinize de baydan.